Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2020-nji ýylyň 20 dekabr hepdeniň 1-nji güni siz ýene de Türkmen halky dewleti kanalyna hoş geldiňiz. Şu guruluşymda bizde ine Timur Serkerde Piotr we Musa aktivistimiz gatnaşýar. Şu guruluşyň temasy hökümet edaratyna işleyen adamlara güldürme. Şu temany başlamakka ine men bir kısany bizim aktivistlerimizden eşitdim. Türkmenistan'da Alaytada, Lewat'ta ve Mar'da hükümet yol boşçularına emhime ulukları giyirip şeyle aydıptırlar. Ay bular dinlemeyin, bular öyle yani patpiş yığınacak olup YouTube'da pul kazanacak olup halkı yönü anını oyna diyorlar. Bular Amerikanlar töleýär, bular Avropa töleýär, bular yani YouTube'dan pul kazanýarlar, bular sizi oynayarlar deyip yani maglumatlar ýaýradyp edaranyň ýol boşçularyna şu zatlara aýtdyryp halkyň yani bagyny başga tarafa sowjak bolýar. Gelin şoňa gysgaçyk sertip geçelim. Ýewropa döwleti ýa-da Amerika döwleti bize pul berýän bolanmasa hormatly men Berdimuhammedow eýýäm işden gelip demokratiýa guruldy. Inanyňyz. Sebäbi olar güýçlü döwletler. Olaryň arkasynda başga bir döwletler, demokratik beýleki döwletler dur. Olar bir zat niyet goýsa ýa istek goýsa edýärler. Diýmek, bu variant däl. Ine YouTube'da bular gazanyp milliarder bolup Berdimuhammedowdan baý bolýarlar diýen sözleri ine ýene bir sultnama getirýär. Ine meniň kanalymda patpisçik 3400 sany adam. Bu diýmek näme? Bu diýmek 3400 sany adam meni patpisk edip, men çykýan videolarymı awtomatik uğruna yani alıp seyredip bilýärler. Sizin bilişiňiz ýaly 1 million patpisçik bolmasa ýa-da diýmedim diýende 100 000 patpisçik bolmasa YouTube'da gazanyp bolmaýar. Gynansak da. Ine 7 000 patpisçik bolan ýagdaýynda DBT kanalyna 100 euro, 100 dolar ola gelýärdi. Aýna 150 dolar. Ýagdaýlar şeýle, şonuň üçin bu soragda da bizim türkmen halkymyz ýyzdy. Şonuň üçin bizde YouTube'dan gelen o ýa bizim arkamyzda döwletlerim ýok bize pul berýän. Bizim arkamyzda halk bar. Bizim arkamyzda garyp halk bolansoň, garyp we gorkok halk bolansoň, bizim ne mümkinçiliklerimiz bar, bizim ne de finans возможностьlarymyz bar. Şoň üçin biz elimizdäki bolýan zatlary göre hereket edýär. Ine anykdan anyk gurun. Ýöne o diýmek ine biz ýeňilmez şu diktator diýip pikir etmeýän. Her bir adam halkyň içinde bize goşulýan bizim güýçlerimizi oňa köpelip gidýär. Şonu ýalňyçykman. Şoň üçin bizim islegimiz we niýetimiz gatyly. Biz Türkmenistan döwleti demokratiýa geçmek. Ine seýdim. Sizi kim saklaýar köçede? Ýene de hökümet işgärleri polisler. Sizi öýüňize gelip kim gynýar? Ýene de hökümet işgärleri. Sizin oğluňyzda ýa işleriňizde bir gahrymanlyk biri bolsa üstüne gelip kim ganyryp elini alyp gidýär? Ýene hökümet işgärleri. Ýa bular näme özüne bir alyp gidýärmi? Ýok. Aňarsynda Türkmenistan prezidenti dur. Garagyny basyp alyp gidin, basın, öldürün, ýenjiň diýip giýje ony gyýryp durun bir necip adamdır o. Onu opozisiya eden oğa. Opozisiya öýlerine gidip sizi tutan oğa. Ya sizi tutturan oğa. Opozisiýanyň aktivistler sizi bakly durmuş beýleki döwletler ýaly ýaşamany sizi isler edýär, ýaşamany sizi arzular edýär. Şoň üçin görüşýär. Biz siz ýaly adamlar bizim üýtgeçik elimiz, aýagymyz ýok. 2 san elimiz, 2 san aýagymyz, bir san kellemiz bar. Ýöne biz namys edýär. Şunky bolup geçen dağıtlar Türkmenistan'da. Bu maskaraçılıkları baran yerimizde bizim yüzümüze vuruyorlar. Utanýar. Yine opozisiya Türkmenistan'a karşı görüşýär diýip bugün bir ýaşlar hereketinde bilýär. He, siz gurbanmysy Türkmenistan'a karşı görüşýän? Ýok, biz Türkmenistan'a karşı görüşýändik. Biz Türkmenistan'ın awraýyny bütün dünyada iň ul derejede galdyrjak adamlar. Biz galdyrmam gelýär. Biz Türkmenistan'y çökün yerin aşağına yiyip giden döwleti çıkarıp kanalizasiyadan yuvuşturup şonu täzeden ruh mertebe berip ýokary alacak bolýar. Berdimuhammedow şu döwleti aşağı çuňur sokdy, çuňurlyga.
çökertti ve Türkmenistan'dan türme yatadı. Men şonu size düşündüreyim. Gelin şonu seyredelim. Biz opozisiya, demokratiya deyip guruluyar, biz niyemetliyer. Men size şonu cik düşündüreyim. Biz Türkmenistan'da demokratik prinsipler işlemeli ve bolmalı, giyici unli deyip şunu umid ediyor. Ve size şunu şu yolu, oğlan, şu arzular yerine yesin deyip sizden haş ediyor. O neyime gelip geçelim. Biz Türkmenistan'da adalet ve adil bir durmuş kuracak oluyor. Şunun için demokrasiya prinsiplerini giyirmesek şu durmuşu kurup boranır. O neyime demokratik prinsipler? Gelin şunu seyredelim. Seyredelim. Birinci bilen Türkmen halkı devletin güç çeşmesi olmalı. Dolandırıcı hükümetin yol başçısı olmalı. Men her yere aydan konstitusiyada yazıldı. Biz isteyen vakti Türkmenistan'a isteyen vazifede işleyen adamı ayırt biliyor. Sebep biz konstitusiyanın içindeki hükümetin yerine yetecek hükümetin en üstündeki yol başçısı. Yine şunu Türkmenistan'da işler yad etmeli. Konstitusiyada yazıp şu. Ol binamız, bir vicdan, Berdimuhamedov o zatları bizim haklarımızı alıp hem medadı konstitusiyanı kesim edip özüne qavatlap, özüne kult edip hem haklarımızı aldı. Yani bu zatları hiç devlette yok. Demek kariyerada yok. O yerde yani partiyanın yol başçısı, yönü hükümetin yol başçısı başka adam, ministerler başka adam, qardaşlar yok. O yerde kanun işleyen. Bizde sonki düzülen kanunların işlerini unutuyorum. Türkmenistan'ın prezidenti öz sayılarını falsifikat edip şu vazifeni 2007'de uğurladı. Hemen saklattı o. 14 yıl. Türkmenistan krizi soktu. Özünden ölüp namus edip gitmeli. Türkmen halkı hemme yerde ölüpüyor yani. Türkiye'de, Türkmenistan'ın içinde, daşınma hemme yerde gözü kör olup gitara çalıp aydıma gidiyor. Bunu yerde samtık dünyada yoktur. Koronavirüsün erkenç vakti bağlığa giden olup hükümet men yokka men basıp alamayasın deyip onu 30'a koy veriyor. Türkmen halkını koronavirüse karşı yıka aldırdı. Şuraya idiot kılıkları, idiot hareketleri bilen bu bütün dünya yakın kniga rekord giyinisi düştü. Şimdi Türkmen halkı devletin güç çeşmesi olmalı. Dolandırıcı hükümeti olmalı. Güç çeşmesi hükmünde bolmalı ve devletin ihtiyarlığının garantın hükmünde olmalı. Demek Türkmenistan'da konstitusiyanın işleyenliğini garanti bolup Türkmen halkı olmalı. Türkmenistan prezidenti hiç vakit olmaz. Geleceğim olmaz, son bolcağım olmaz, önkəm olmadı, şulam olmaz. Nemçi. Bunlar derreu basıp vazifeleri ellerine yığınıp halkın haklarını bozup halkı garipçilikte saklayan. Maksat şu. Unutuyorum. Türkmenistan'ın kanunu işlemi. 30 yıldan beri Hayti prezidentin doğum anlaşmasını hiç Hayti. Onun ediyen bir hepbeçikleri, bir kamçılık Huday sakladı. Hani bir bakın mı? Bir hükümette işleyen adam şunu diyenine onu derreu tutup yani korrupsiya, paraxorçılık edip yani türmeye yani. Qaytip onu nökerler. Olar yine bilim ministerleri aytdı. Sizin doğunumuz bizi reket ediyor. Bizden her adamdan 50.000 dolar alıp yani giriş examininden alıp şunu eltip vermeyen talep ediyor deyip aytsalar bütün ministerler dağıtıldı. O departamentin yol boşluğunu hemen bastığında yönü doğumuna da demedi. Ondan sonra hemmesi onun doğumundan korkup başladı. Prezidentin yeğenine bir dağıt diysem yerti prezident seni basıyor. Hani kanunlar? Türkmenistan'ın hukuk koruyan kurumları oynatku koruma döndü. Onlar halkı yani kıyna pullarına alıyorlar, yollardan başlar. Yönü haki kanun bozayan yeğenlerin çağları, onun doğunun adına şu tohumu bir topar grupları kaçıyorlar. Görseli kaçıyor. Hukuk koruyan kurumları da hukuk koruyamayan, hukuk bozayan kurumlar olurlar. Bir oynatıyor. Ne yapacak bunlar bollar? Sebep Türkmenistan prezidenti şurada şert şeyle oydu. Paraxorçuluq edin, zaten men qardaşlarıma deyme, deyseniz gidiyemem. Oldu.
Yine 14 yıl dolanıp gelýär, haýty garyndaşmadyr. Näme kanun bolmaýandyr elýär. Gıylaran da olýar, kanalı da material hemme dalýar. İkinci prinsip. Građanlaryň deňligi diňe resmi we kanun taýdan däl-de eýsem siýasy durmuşa gatnaşmak üçin deň mümkinçilikler bolmaly. Diýmek, bizim kanunlarymyz, haklarymyz prezident ýaly bolmaly we bizim prezident ýaly her saýlawga gatnaşmak mümkinçiligi bolmaly. Hiç kim bize sen hakyň ýok. Ya 5.000 adam tapmadan registrasiya bolanok. Prezident on gol yanam yok der, 5.000 tapılya, 10.000 tapılya. Yine şu deňlikleri, deňsizlikleri ýok etmek üçin yine şu prinsip alınýar. Şu prinsipler konstitusiýanyň içine girip her ama şonu dolu anyklaşyp girer şu. Indikide Türkmenistanyň prezidentleri diktator bolmaly. Üçüncü, esasy adam hukuklaryny we adatlyklaryny bolmagy. Olun ıkrar etmek, döwlet tarapyndan käpilendirmek we gorumak. Şu zatlar hökman suratda bizim konstitusiýamyzda bolmaly we şu demokratik prinsipiň esasy bölegi. Köpçülük prinsipi, köpçülük demokrat institutynyň üstünden öz isteklerini beýan etmeli. Diýmek, köpçülük bolan bir ýa karar kabul edilse, şol hemmelere ýaýramaly. İçinde ýa-ki kiçi toparlar bagda da şol da ýaýramaly. Azıkların apozisiya hukuku olmalı. Mesela için azık toporu ırza diýen şundan apozisiya bermän hukuku olmalı. Bizde Türkmenistan'da apozisiya yok. Apozisiya diýeninden şu söz diýsem Türkmenistan'ın paraxor diktator prezidentinin ýüregi tüldürüp başlaýar. Gıyırıp başlaýar, dagırdap başlaýar. Göni hemmelere gıyırıp başlaýar. Gelin niýde şu ses çykdy? Barın ýok edin. Dur şu bilen oğuz bilen yoğadın deyip kıyırıp yatıyor. Tebe bu adam hiç vakt apozisiya bilen gidişip, konkurensiya edip, hiç vakt hakik saylanıp gören adam da bu saylanların nämedigini bilen o. Saylanlar onun ýa kanunun nämedigini bilen o. Konstitusiýanyň barlygyny bilen o. Şunu edin boldy. Ne şuraýaly adam Türkmenistanyň ýolbaşçylygyndan bolup bütün dünýäni güldürüp gelýär. Diňe türkmen halkyny. Şoň üçin şu zatlar bir demokratik prinsipleri gaty ýa etmeli. Siyasi pluralizm, ýagny erkin beýatçylyk ýagdaýynda bolan dürli özbaşlyk jemgyýetçilik we siyasi partiýalaryň hereketleriniň toparlaryň bolmagy. Indikide Türkmenistanyň bir prezident bolsa, hökman şu suratda onun apozisiýasy bolmaly. Onu tanqid edip duran. Şu bir zat on doğuny garnaş ýerin bir zat edeni derrü böküp çykarýaly. Jurnalistler, jemgyýet, burulmasy halk çykarýar, derrü şonu ýa aýyrmaly, ýa öz basyn, öz garnaşyny. Şurýaly ýa-ki gözükçüň aslynda bolmaly. Türkmenistanda kanunlar işlemeli ve kanunlara hormat koyulmalı. Türkmenistan demokratik döwlet bolmaly. Türkmenistanın siyasatı adamın ählümüm haklaryny ve azatlyklaryny käpildirilýän hukuk kadalarına esaslanmaly. Türkmenistanın siyasatı häzir yok. Türkmenistanın psihiski yaramayan adamın bir psihik tarafından yarama siyasatıdır. O Türkmenistanın ählümümi adamın haklaryna goruma anlarda dursun. On bir diýen zatlaryny gulak atsaň, sen özüň çümdüklemeli bolýan. Şu planetada ýaşaýan ýa sen öldürmeli. Ak maşin bolmaly, ak bankal bolmaly, ak paddon bolmaly, ak şyna bolmaly. Ol näme psih bolnitsada ýaşaýan? ýa Türkmenistan indi türmeden psih bolnitsaga geçýär. Şu ýaly düşünjeleri düýgünden bolmalylar. Türkmenistan'ın her prezidenti ýaly Türkmenistan'a diktatorun dönümünün önüne alyan ihtiyarlıkları bölyen sistemi olmalı. Ol kurulan sistemanın hükümetin dürlü şahalarının yeterli derecede karışık ve birbirinin önüne diň aralıklı saklanılmalı şu. Misal için kanun çıkaryan şahy Türkmenistan'ın yani döwlet guruluş şahynyň biri meclis, halk genişi, городской deputatlar yani ýygnaklar, şäher vilayet ýygnaklary, şular meclisde şular yani kanun ýerine
öz hakları olmalı. Onun öz hakları, hiç kim şu hakları elzep bilmeyene hakkı yok. Polis olsun, emheme olsun, hiç kimin hakkı yok. Häzir neydi? O vilayette deputat olsan atena salamam vermeýär o zaman. Gelip bir hak yer. O deputat diýmek bir adam da bir topar halkyň sesininden saýlanan, sesi bilen saýlanan ol bir topar adamyň haklaryny beýan eden arkasynda bir topar adam durma. Mesela için bir vilayet emhemeşik bolsa onun arkasynda diňe prezident bar. Onun derecesi diň däl. Deputatyň derecesi ummasyz boly. Vilayet hekiminin yol açtı. Ol gönü deputat zaprot edip yıkım yaşanıyor şöyle. Yine şu demokratik institutlar işlen o Türkmenistan. Yine şoları biz tiyerden vururuz. Devlet idaralarının ve vazifeli adamların hareketlerine köpçülüğe haber vermek, cemiyet tarafından onları peyatkeçiliksiz gözükçülük etmek mümkünçülüğü dürütmek. O demek Türkmenistan prezidenti şu karar çeker mi? Ne plan obyekti, plan polimex kurmalı. Şon obyektin adı, neçe kvadrat metre kurulyanlığı, şon umumi meçhuri, tölenýän meçhuri. Adamlar biler ýaly 1 kvadrat metre neçe tölenýär. Şo ýerde uğurluğun, bam ýoklugyny gözü görünür ýaly. Olar görür, şu bazarda 1 metr kvadrat satyn aljak bolsaň bir jaýda, ýani $1.200 bolsa, olar $5.000 1 kvadrat metre guryan bolsa, onu diýmek bolsa uğurluk ba eýýän. Onu şu halkyň gözükçüligi bolmaly. Diýmek ýol başçylar, hökümet işgärleri, Türkmenistanyň prezidenti halkyň gününe dolu özüniň işlerini beýan edip durmaly we istendik wagt halk barlap bilmeli. O zatlara anadan dursun. Bize hiç haklarımız yok bunun birden sormanı, yüzüne seyretmeyene. Şunun duş olmalı, duş yok olsun. Çevrelere yürütülüşlerin adamına katına saylanıp getiriliyor. Yüzünde de şram olsa da olsa sen dress code'dan geçin o. Şuraya bir aratsa adamlar gelip motoru bekliyor. Ünlal yalar. Beýdeki döwletlerde ünlal yalar. Ýöne o ýerde prezidentler halkyň önüne press release edýärler ýa-da jurnalistlaryň önüne çykyş edip aýdýarlar. Bu interview berip gören o, inçiki jurnalistlara hasam eden o. Şuraya bir tormuz, özüne Hudaý diýip gören bir tormuz. Bu dünýäde tormuz bolup saklanyp galan adam. Şuraya bir wyjdansyz bir türkmen ýerine utanýan şunu. Yine şuraya bolmaly ýaly, şuraya şu Türkmenistan prezidentiniň edýän hereketleri ýaly bolmaly ýaly. Yine konstitusiýada şu demokratik prinsiplaryň ýa-ni maddalar giýdiler. Indiki birliğini set bermek arkaly ählumum gön we deň saýlaw hukugyny esasyna döwletiň esasy guruluş gurumalaryny saýlamak mümkinçiligi. Setler birliğin bolmaly. Etik güne sen ýakanyny tutmaly ýaly. Her adamyň şoň üçin baran ýerinde set bereniň ýerinde ýapyk kabinka bar. Şo ýerde isleýän adam ola set berýän, onu o setler owranmaly. Şu çakaçyly 30 ýyl Türkmenistanyň halkynyň setlerini owrlap, şunu falsifikasiýa diýilýär. Şo setleri Berdimuhammedowa, başda Niyazowa, indi Berdimuhammedowa diýjegini berip geldi. Ona Berdimuhammedow denen o. Onu mulimler edýär. Onu direktorlar edýär, onu zawuşlar edýär, onu müdirler edýär mekteplerden. Onu emheme guluklar olar kontrol edýär, şunu etsinlik. Onun üstüne hekimler dur. Ýöne halk ýok. O ýerde halk nablüdatelni Sovet diýip barmaly, şo ýerde halk barlap durmaly. Birden şoraya bolsa halk gün polisiýa jaňyp şunu arrest etmeli. 5 ýyl türme şonu edýän adam tutulsa. Bular bolsa hökümetiň özü şol edýär. Han kanunlar. Emheme şu da hatda tutmaly. O döwlet guruluşynyň düýüne çalşylygy bolýar. Şu döwlet guruluşy bir ogurlap döwleti başga tarafa akydany bolýar. Ine niden ýargy edýär. Ýagdaşynyň ýerine o. İçinden wyjdansyz, namysyz, geroinşik çykyp döwletimize ogurlaýar. Emheme de şonuň terrorist gurumasy bolup şunu etdirýär. Ine şu döwlet gerekden. Ol Amerikanlar bize töwülýär, Ýewropalar bir topar bolmajaklardyr size aýdyp
Yine sizi ağlayalar. Emhemede mi size gıfık gelyen? Emhemede mi herkes gepleri yayradıp terörist kuruma dönüp bolmajak zatlar sizi ettirip gariplığa düşürdüp sizi korkutup gelyen şo değil mi? Onda näçe biz şonu diýmedek, şonu et görmesek bize olar töhmet atana siz inanýar. Elbetde olar diýmeli o zatlar. Ya şo zatlar çalşanlar onuň bar türmeli. Şondan okyan. Yerlerde öz dolandırış döwlet gurumalary üstürmek. Desentralizasiýa diýerler. Hemme zat Türkmenistanyň Aşgabatda çözülmeliler. Lewapda, Mar vilayatyna, ýa-ni Daşow vilayatyna çözülmeli. Balkanna, ahalda. Hökümet bu sentral ýa-ni dolandırış hakları, ýöne içiniň siýasatlaryny her vilayatda öz hakları. Fransada ine şeýle bolýar. Fransada Macron gelip ine men ýaşaýan ýerim Midi-Pyreneýa diýerler. O orta Pyreneýa daglary. Şöre gelip bu nedin, o nedin diýsem onu ýerine oturda ýalar. Özüm deputatlar oturdy. Başga bir halkdan biri çıkıp şartlamak goýar ýa. Ol gelip onun programasyny ýa-ni kabul edilen programmasy var. Şu programmatyny şu adamlara düşündürüp şunu gollan ve şunu bile edelim diýip gelip guruluşyp diýär boldy. O bar edilýän zat. Döwlet Macron dolandyrany döwleti her vilayatdaky ýa-ni gurumalar, häkimler, maýarlar diýýär. Şonu dolandyrýar. Macron dolandyrany. Macron işe gelmede döwlet ýörep duramy. Türkmenistan näme? Türkmenistan prezidenti geraýyn çykyp akşam dutar, gitara çalıp saklanda bir 5-6 açyldy. İki tarap işe gelen ok. Hemme zatdy. Sebebi bir adam üçin urulan döwlet. Oraya bolmaly. O döwletde. Men şondan ýa Türkmenistan döwleti bu torda ýok. Ine şoýal demokratik prinsipler var, esasy. Bundan başga da var. Adamyň azatlygyny goýan, azat metbuatlar zatlar olurma ýöne şu esasy. Şu konstitusiýada bar ýöne bu konstitusiýada feýlemek, ünsberlemek we hormatlanmak. Indi biz demokratik opozisiýa bolup Türkmenistanyň prezidenti diktator Berdimuhamedowyň şahslandyrılan gymmatlygyna garşy bolýar. O näme? Parahorluk, alawçylyk, özünden kult ýasamaklyk, döwlet bir adam üçin däl, döwlet bar adam üçin däl, döwlet bir adam üçin kezzapçylyk, ýallakçylyk, idiotçylyk, görünçilik bilen bagly boş siýasat. Ine şu şahslandyrılan gymmatlyklaryny Türkmen halkyna siňdiren we öz siýasaty hökmünde halka garşy ulanýan kezzap, parahor Berdimuhamedowa garşy görüşýär. Ine bar opozisiýa ine şu zada garşy görüşýär. Men düşündirdim, biz näme isleýär we näme garşy görüşýär. Haçanda emheme işgäri ýa-da size döwlet ýolbaşçy gelip, ay, gaýra dedin, geraýinşip, psihiski yaramayan adam Berdimuhamedow gorlan, biz mundan meterem kynçylyklara giret ýöne biz alyp çykar. Biz Türkmen halky, biz köselmek üçin doguldyk. Gorlan şu Berdimuhamedow, oň togumy häzir mundan meter sizi gyzyp başlap, mundan meter multimillioner bol, gaýra dedin diýen ýagdaýynda ine siz şu zatlary aýdyp goýun. Men ýan gaýdan demokratik prinsipler biz şuna görüşýär, sizem goşulmaly. Şunu goşup görüşeňizde siz baxtly ýaşaňyz. Siz oturan ýeriňizde ýa-ni çay içip oturuňyzda sizin gyzyňyz 18 ýaşly. Öz maşynyny minip, kasby deňine gidip, jorgaly bilen dinç alyp, arkyň salihatly gelip, ýolda muny hiç kim saklamadan, şo ýerde hiç kim kanun bolmaş. Şo ýa döwlet. Ine Ýewropada. Han bir ýerinde ko, Hudaý saklasyn. Derw üçin görýär. Türkmenistanyň şeýle bolmaly. Türkmenistanyň her kim öz haky bolmaly. Sebebi ol gyýjaga biriň çagy. O gyýjaga näme adam däl. Olum adam. Ýöne bir gepde çyny edenler janaýda çekiler. Oglum bolsun, gyýy bolsun tapamaly. Şoň üçin ýöne şolar mümkinçilikler bermeli. Şolar okuw ýerenler, egzaminler bolmaly. Okuw egzaminsiz ýerýär. Ýöne birinji kursy bu toranlar ikinci geçenine egzamin olur. Geçilmede teyden başlamalı olur.
Bütün yılı boş bulur. Özüm näkä bu. O egzaminlerim bir zan molinin öňünde däl-de, ulu komissiýa onu ulu zallarda geçmedi. Kameraly. Şöyle şey. Indi hökümet edarynyň işleyen adamlarına ýülenýän 15-nji ýanwardaky bizim halkın yol açmak yürüyüşünü gorlan. Biz hökümeti işlep näme gördüňiz? Görýän adamlar hökümeti yıkılıp hökümetin yıkılıp oturuşunu görýän. Onu opozisiýa yıkanok, onu Berdimuhamedov öz idiot kararları bilen ve dil göközmesi bilen yıkıp otur. Onun doğan garnaşları Türkmenistan'a kanun bozup gurulan kanun sistemini yıkıp gelýär. Olar hemme pudoklarda haritleri açık urlap satýarlar. Hiç kimden gorkan oklar. Olar üçin kanunlar yok. Hukuk koruyan organlara olar zat dip bilen ok. Hukuk koruyan organlar onlardan gorkýar. Berdimuhamedov derrew hukuk koruyan organlary şonuň üçin basýar. Ülkerim, näçe hökümetde işleyen adamlar prezidentler sizin doğun gardaşlarınız kanun bolýarlar, bize reket edýärler diýip aýtsalar, olaryň öýlerini parahol edip basýarlar. Hukuk koruyan edalar hukuk gorat bilen oklar. Ol demokratik sisteme işlenok boldy. Demokratik sisteme ýa-ni diňe hukuk koruyan gurumlar däl, bir topory, olara düýgülen işlenok. Iň soňky sam işlenok hukuk koruyan sisteme. Şoň üçin men sizin hemmäňizi ýene bir gerek çagyrýan şol 15-nji ýanwarda ýürüýüşe goşulyň. Hökümet ýok. Han demokratik döwlet ýok. Hani hiç bolmasa döwlete meňzeş bir ýurt bolmyor. Bizde diňe Berdimuhamedov we onuň doğan garnaşlary. Döwlet kalmady. Eden etdilik. Prezidentiň öýü birinji bolup kanunlar bozýar. Serdim. Diňe şu ýylda öýü meclisi halk genişi zahvat etti. Konstitutsiyada hiç şeyli hakkı yok. Hem prezident olmak, hem şu vaatda kabinet ministrinin yerini yetirici hükümetin yol başçısı olmak ve hem şu vaatda halk genişinin yol başçısı olmak. Onu basmadılar. Demokratiylara yanlaklar hemmeti. Sebep olur adat ministrlerde, olur adat diplomatlarda, olur adat yukarı tutan yol başçılarda, olur vepali gurulur. Yine migrant bulur vadaşını, bu olsa içindeki migrant vepalı bulur. Men migrant neyem çıktı? Yani tebeği, onlar işe gelýärler, 6 aydan 2 yıl işlep, türmeye batıp gidiyor. Şunu yani, şunun için prezidentin diyen zatları, din halka karşı, halkın önüne bir zat diye, kameralar üçüyen derrew ýanky muştun solur başlatdylar dedi. Ine şonu bir koyun hormatly vatandaşlar. Sizin aýlyňyz we pensiýaňyz size ýetmedi. Bu döwletiň geljegi ýok. Siz 15-nji ýanwarda ýürüýüşe goşulmasaňyz, onu sizin geljegiňiz gaty çylşyndy. Biz bir günne, şu 15-nji ýanwarda siz goşulsaňyz biz bir günne bu diktator gidip täze kanunlar işler ýaly eder. Adaletli döwlet kurar. Gurulacak döwlette sizin ornuňyz gaty wajypdyr. Yani siz döwletdäki, hökümetdäki işleyen adamlar. Sizin tejribeňiz, sizin alyp barjak işleriniz gaty wajyp gurulacak döwletde. Şoň üçin bize siz gerek, size biz gerek. Häzir islendik wagtda bir güne kowan milliarder, baswan milliarder para alsaň almasaň işden kop bilýär. Sizi parahor bolmany mejbur edýär. Ondan durmuş bolmaz. Döwletim bolmaz. Berdimuhamedov parahorluk, kezapçylyk, ýygalyk, ikiyüzlük, alawçylyk we biparalaýçylyk simwolu. Biz bu simwoldan bitmeli. Ol milli lider däl. Ol şu iň erwet zadyň simwolu. Bize bular ýaly maskara, tormuz milli lider gerek. Ol Türkmenistandan türme ýatady we doğru çökürdi. Ol indi Türkmenistanyň esas döwlet guruş şahalaryny ogurlap, ogru bilen paýlaşyp bizim Türkmenistan döwletimizi ömürli olacak. Siz şunun bilen ırdamy. Irda bolmasaňyz, goşuň 15-nji ýanwarda ýürüýüşe. Gollan halkymyzy ýerden başlap akşam hemme zat oturup täze döwletde işler. Hemme doğun anlaşyny ýygyna ýarar Türkmenistana. Toýlar tutup
bilenip tä döwlet bilecek bolar. Diňe prezidentde halk bolup durar. Açyk saýlawlar geçirer. Aýtjak dadymyz bolsa aýdyp bilersiňiz. Ýöne kanunlara hemmäm hormat bolar. Men keçik çykyşymy tutardym. Indi men bilen şu efire gelen ýollaşmaryma sorag berjek bolýan. Musa, birinji sorag size. Yine biz 15 ýanwarda bizim halkymyzy ýollar açmak ýürüýüşine çağırdyk. Elaýatda Lewap vilayetinde ýaşayanlar we Mar vilayetinde. Ýöne diýsem, Mar vilayetinde, Lewap vilayetinde da hökümet işgärleri bar. Hökümetde işleyen adamlar bar. Olar diňe häkimlerde aşağı dereceli adamlar, yani status dereceli işleyen adamlar bar. Olurma. Yine şol adamlar bizim hareketlerimize goşulurmy? Goşulmasa näçe goşulmaz? Ya goşulsa näçe goşulmaly? Şu zatları bir siz düşünüp berseňiz, öz pikirlerinizi. Assalamu alaykum vatandaşlar. Sağ olun burada söz berdiňiz üçin. Men üçin goşulmany motivasiýa bar bermeli adamlara. Goşulmany sebäp bar. Sebebi bu rejim özünün ukypsızlygyny, tutuya barýandygyny ýani belli etdi. Emma adamlarda şol yalan umyt bar da. Şu bizim mentalitet barmy, gurulanmy. Bir adama inanýarlar, şu oňrar diýip şu hazır Serdar Berdimuhammedow gelse hem de oňatlaşar, ene dollara peselýär, zadam oňatlaşar diýip yalan umyt bilen bil baglaýarlar-da. Ýöne göreşden gaçýarlar şeýdip. Bir bahana tapyp. Ol Serdar Berdimuhammedowyň gelmegi hissa çözenok sebebi döwleti bir adam hissa çözüp bilmeýär. Her adam öz geljegi üçin öz göreşmeli, göreşmek üçin hem yola çykmaly, hereket etmeli. Ine 15. sentyabr uly mümkinçilik adamlar bir-biri bilen birleşip şol 3'lük golem, 5'lik golem toplanışyp goňuşlary bilen yol vilayet arasyndaky ýollara gitmeli. Ondan diňe de ol ýola gitmeli däldeni aýdyşyňyz ýaly her bir hökümet işlerinde işleyen adamlar sabotaj etmeli. Şol gün işe barmaly däldeni meselem belki un probleması barmy? Häkimliğe barmaly. Çağlar studentlere pul geçiriplen oklarmy? Häkimliğe barmaly. Şol adamlar öz hukuklaryny, haklarını talap etseler, onda mümkün şol mümkinçilik maksada yerine bararmy diýende adamlar ýöne motivasiýa gerek. Motivasiýa bolmana da sebäpken Türkmenistanda haksızlyk, hukuk yok. Yani aýdyp geçdiňiz bir näçe. Ol Serdar Berdimuhammedowyň gelip düzelmegi ol loteriyada bir utuş kazanan ýalda milyondan bir sany şans var da ya da 10 milyon 100 milyondan bir şans ol düzeler ya düzelmez. Ol diňe Serdar Berdimuhammedow däl, opozisiýa içinde de şon ýaly adamlar öwrenşen de mentalitet. Bir adam hem zady edip biler, hem zady oňarar diýip yok. Her adam, her Türkmenistan građany ayal, erkek tapagy yok. Student, ýaşly, ya başka iş migranty daşynda içinde işgärler toplanışyp birleşip sol halk hareketine 15. ýanwarda boljak görüşe, mitinglere gatnaşmaly. Mene şonu ýaly pikir edýän. Sağ olun Murad. Sağ olun Musa. Yine bizim gepleşimizde Timur, hoş geldiniz. Siz näme pikir edýäňiz? Yine döwletde işleyen, hökümetde işleyen edarlarda, hökümet edarlarda işleyen adamlar şu çağrışymyzy gorlarmy ýa şular onun ýolbaşçylary ay bular pul üçin işleýär, bular YouTube'da like aljak bolup, bular YouTube'da pakbeşik ýanajak bolup işleýär, pul galan bular biziň bilen işimiz ýok, bizi gaýtyp öňkü agyr durmuşymyzdan mundan agyr durmuşa sokjak bolýar diýse, şoňa barmadylarmy ýa hakykatdan hem watan gerek bolup, watanyň problemleri, göýleri bilen görüp, biziň diýen zatlarymyza inanyp çykarlarmy? Näme pikir edýäňiz Timur? Berde mesela şu köp zatda bolturan zatları Türkmenistanda şu adamların ösmek için
Türkmenistan'da adamın ösmenini päske berýän ol näme media da media. Şol media mesela öz Türkmenistan'daky Türkmen kanallarymız bar howa, Watan habarlary bar howa, belki o şu ýerde hemme media şu rejimin kaprizini işläp durda o. Şol adamlary gorkuzyp, çağalaryny gorkuzyp, owa sen özüň atasy bir aýsy çağalaryny bir aýsy derse owa. Çağalar bir aýsy atasyny näme derse o. Şol bir gorkuzyp durur. Harabdagy rejimi. Ondy polislerim hem şu men beken behem mesem bizim öz ilimizem çağalamyz hem garlap hem ulatyrlarda uje bilýär ulatyrlarda bilýär. Şoň üçin häzir şol çıkmazmy diýmen şol hem halk bolup şu öz çağalamyz üçin, öz watanymyz üçin, öz geleceğimiz üçin owa gelecekde gulýalyk Türkmenistan üçin owa öz gulýalyk adamlarymyz üçin men çıkın dip nämet ýa çıkın dip haýyş etýän hemmesine. Mene bärde 70 30 50 gelip to men bunem telefon etler çıkmalar halk ýerinde halk korkýar owa içinde halk içinde gorajak adam ýok diýip aýtýarlar. Etdim. Indi şu güne ýetenden soň adamlary daşa ýurt öldürip durur hawa. Öz çağalaryny daşa ýurt öldürip durur hawa. Ol näme şu gün nämende waýenli näme harby näme däme harby gündäm bugün waýenli polojeniýa. Meňe pikirimçe şu gün Türkmenistan'ın içinde hemme tarapdaýyn waýenli polojeniýa näme etmeli, obýawlýat etmeli de, şo aýtmaly hawa. Waýenli polojeniýa onda şol näme hemmesi şol haramdag bar, şol tohuntyjy we näme ýalaklary baryny tutup turmaya basmaly. Täzinde olar öz zakon, öz kanun hakyklyny näme durur, bozup durur hawa. Adamlary öldürip durur, adamlaryň üstüne izdivat edip durur hawa. Adamlaryň ruhyny degip, adamlaryň göwüni degip durur hawa. Çağalary zorap berýär hawa. Adamlary batkyzap atyp berýär hawa. Voyinski çağlarda näme itin etini ýip durur, itin eşegiň etini berip durur. Ýa-da beýle bir wagt boldy, Türkmen haçan Türkmen eşegiň etini ýedi. Ýa-da et bolmasa etini taşlap ýedir otyr nämede. Türmelerde şu nämede voyinski çağlarda. Öýündäki zat taşlar şu öz soldatlar nämeden aç kalmasyn diýip o. Ýa-da zat ýok nämede. Bular näme diýip, olatyran köp tatly görkezden oklar olar. Biz bilýär, şu içinde işläp duran adamlar bize habar edip durur hawa. Ne bugün eşeň etmedik. Ne bugün atyn etmedik hawa. Hawata doňalyň killetten taşar diýip şeýär hawa. Şoň üçin bärde diňe men şu öz milletine, öz ilime haýyşym bar, şol özlegi üçin, öz watanymyz üçin, öz geleceğimiz üçin, öz çağajyklarymyz üçin, öz gelecek aktyk çoklugyny üçin çykmaly. Çıkın. Täzinde şu 10 ýaşynda çykmasak, 10 ýaşynda hemme şu ol terji marçykda hawa belki vilayetlerden 4-5 kişi daşada çıkıp gitleşip birikinin goldap şu wagt hemme bir wagt çykýar. Bu haram rejim ulatda görse, halkyň birleşýäni görse we organ işlerim şu halkynlara geçýäni bilse bu haramdan aşawatda şu nämede men şu ýokarda Sputnik'i gördüm, aeroport näme Kakan ýanynda aeroportda şu samolyot uçmağa taýar bolan samolyotlar bar ola. Uçmağa taýar, hemme gatlar gaçmağa taýar. Öz doganlaryny gardaş alyp, ol haramda gaçmağa taýar ola. Indi ol näme üçin bilmän şol Türkmenistanda şu näme dep öz ýalaklaryna günde aýdyp bowa şeýle näme ol patriot bolmaly öz binamas bar. Tamsyk zatlar aýdyp olary saklap otyrylar. Ol ýandaky ýalaklara näme saklanýar? Olara bolsa özleriniň Türkmenistanyň halky aýagalamaktynda
Şu öldüren basılacaklığını bilýärdi. Olaryň cinayetçi, olaryň öldüren cinayetçi, o kıyıları zorlan, ol bizgatga alıp adamları vurup atıp olaryň şu cinayetçi, olaryň hemmede mafya olan baram. Şoň üçin şol haramdagy rejimi bolsun, haramdagy biz batar diýip korkup bitirip, şoň aýdyn ýetip durur. Ýöne şol nämedaky etrapdaky nämedaky vilayatdaky polisler bar, olar etrapdaky asobynda etrapdaky polisler çaýlap aýlygyny alyp bilmänýär öldürýär. Näme barya bile baba oryaňyz ne wagtda näme bolmasa bankomatda pul bolmasa ka wagtda bolaya, ondan bolmasa başga wady gidip öz aýlyklaryny alyp gelip durýar. Öýleňizde tok saklap, mal saklap, şol näme almajak bolup bizet almajak bolup arasy işap durun. Men bilýän arasy işap durun nämelerimiz bar bir polisiýamiz bar. Şol bir ýan aýlyklary polisiýa ýetenok. Şoň üçin aýtjak köpse şol näme bize diyor şoldan almasak bolmuyor da şehirde çağlar net tutacak aylan yetmese emme strukturany şo näme bizetke almany mecbur etýär. Şoň her haçadam ayağa galan wagtynda, her haçadam öz hak hukukyny soran wagtynda şol hatda ýüze çykaryp basyp geplemeni aýtmaly. Şoňa şey emmesini Türkmenistanda başgada her bir başgada bir adamın, iki adamın hemmesini bastılar o. Basıldı ya o. Hemme yerde bastılar o. Basılmadık adam har bir Türkmenistan'da. O günde şu bolturu zatları görüp doğun hemmemiz görüp dur o. Näme görmeyen adam yok, bilmeyen adam yok o. Yine korkuyun ayrında şu näme çıkmalı. Onun yaşında çıksamaz. Ve sonunda biriktirin goldasamaz. O. Birinizi yüreğinde tutup imanlı Türkmen deyip şu çıkıp var şol nämede Kur'an'da yalan şol. Yalan zadın sonu yok. Soň üçin şol bir mesela şol doğru deyip yalan deyip aýtmasak onu hiç hızım kurtarmıyor bu haramçılık. Soň üçin men pikirimçe buradaga çıkarım kadyon halk. Bir näme bolarum kadyon. Mena şu diýe ona bolmasa adam ya şu bolor diýip men ananma täňde adamlaryň bir şer ýagda çykallar. Öýde imana zat bolmasa, pul bolmasa şu çıkar diýip pikir etýän. Adamlar aç kalıp barýar. Bu Türkmenistan satyljak, bu Türkmenistan ýok boljak. Türkmenistan'ın hiç kalmayışı mı verdi? Kim var? Kaptalda Afgan var, Özbek var, Kazak var, İran var. O şungalık eri halkım hem merden hayır 10. yanvarda çıkın Kaptaldan kömek verecek var, Kaptaldan baracak var. Eğer de halk çıksa onda burada destek var. Eğer de her halk çıkmasa onda yine bir 100 yıllap ida kalar. 100 yıllap o. Sağ olun. Bizim gepleşimizde Piotr var. Rusya'da talip olup okuyan bizim bir vatandaşımız Piotr. Size soru olacak var yani. Yine hükümet işyerleri çıkan yadayına şular çıkıp bizim hemmemiz yeniş kalanan yadayına da Berdim Hamedov'u arayes edip onun doğun vatandaşlarını arayes edip yani cenayede çeken yadayına da Türkmenistan 10 yaşından akşam saat 6'da 7'den başla yani TRC reformlar bilen gidýän bolsa şol hükümet işgärlerine üýtgeçler bolmazmy? Olaryň ýagdaýlary gowulaşmazmy? Näme pikir ýa-da? TRC gurulýan döwletde şol mümkinçilikler artarmy? Ya şol ýaly közüm otururmy? Näme pikir ýa-da? Sağ olun sözlerinizden. Eger boşulsalar elbette 180 gradus hemmede başgaça bolar. Hemmede ütkar daşy edilip hemme bolup geçen ädirki ýagdaýlar korkunç düşýalak bolup geçidirdi.
Ýöne şoň üçin goşulmaly da, esaty goşulmaly. Ýamna dün watan habarlaryny eşitdim. Dünkü 19 senedäki ýam neme kanunçylyga, konstitusiýa ütgeşmek ýermeli diýip neme tawşyryk berdi prezident. Ýam ular bas öz işine başlatdy, şu ogluny goýmagy neme etmek, konstitusiýa ütgeşmek ýerlik kanunçylyga ütgeşmek ýermeli diýip, informasiýanyň gizliliğini saklanyşyny güýçlendirmeli diýip. Bularynda gorkup näme etjegini bilmän oturda ýa. Timur Terkerden aýdyp geçýär. Doğru. Diýmek, egerde biz ýene-de dym otursak, bul banditler hökümeti ogurlap gelip oturanlar mundan beter giderler. Yine men keyfini aýdamak, bizde maglumatlar var, hökümetin içinden gelen. Fevralda Berdimuhammedow goýjak bolýar. Entek on ýanky myş gidip durgun. Yine doğru aýtdy, menem seretdim watan programasyna eýem wurkelme berýär. Ýanky konstitusiýanyň maddalaryny ütgetmäni. Eýem işler gidip dur. Şoň üçin kanun ba, ýok, bu bandit onu seretmýär. Haçan siz köçede dursaňyz 10 bol. 5 bandit gelse, sizin urup telefonlaryňyzy ýanky sizin puluňyzy alsa, innikede geçenle ay hiçat etmez. Siz sipalak geçer, qaytyp öwüp geçer, qaytyp talamyş geçer bitkerdiň ýok. Innikede mundan beter de. Bu bolsa 14 ýylla bandit bolup halky talak gelýän adam näme akly ýerine duralmy? Ya geraýyny durup bilermi? Ýok. Onu ýa mümkinçilik ýok. Diňonda da adamda ýok. Sen bir geraýyny batan bolsaň çykmaz. Türkmenistan prezidenti bolsaň adam var. Şoň üçin biz ondan näme garaşýar? Biz özümiz alýar. Men bizim vatandaşymyza diýjek bolýan. Türkmenistan'da hökümetde işleyen adamlar çıkılan lokmu, kömürlen lokmu, sabotaj edin. Türkmen Telekom'daki işleyenler maksimalde interneti açın. Şulayın doğamında, VPN, hemmetini, bilendok sistemine hem olya deyip Allah'ım, halkı kömür edin. MHM, polis, yani prokuratura, sud, halk galyan olsa şolur boğuran, şolur brilyant yalı saklan, şolur gaytip sıptırında bolya işine bolya deyip yani alar vermem. Hükümet yol başlıyor. Ol çörek kombinadı, un kombinadı, beydeki nimeler. Paraholunu deyip gelip gördüğünü ömürlük deyip krediyanı yok. Anladın? Yağdaylar kıyınlaşta. Sadece grip olsa banida varsan ölürler. Yani umum hil, hem medalın hil aç. Profesyonel, yani hünerçilik, hem medal. Dine paraholluğu, şul maral taydan, Berdimuhammedow'un siyasatı alıp barýan taýdan korrupsiýa, paraholuk, kedapçylyk, ýygalyklyk, iküýlülük, alawçylyk, biýabraýçylyk. Şu Berdimuhammedow şu simbol. Bundan beter üçin görürsün. Häzir ikincisi ýetip gelýär. Ola Hudaý haklasyn. Gulam bilen ok kelläm keserdi. Gelir bir ümmetsiz baskılar. On adamlar gelir. Entek garaşyn kezzap ýegenleri vilayet ýolbaşçylary bar. Häkimler üstünden. Görürsün onda. Ondan aýdarsan. 15 ýanwarda şansymyz boldy boýun. Ýetilmedik häzir üýden çykmayan doktorlar. Ine şu ýaly bolýar. Näçe Putin'a häzir professor gidip dur. Sebebi Putin Türkmenistan prezidentinden beter. Rus halky etdiren okşama. Rus halky öz haklaryny gazanyp alýar. Biz näme Türkmen halky näme gazandy? Bütün şu 30 ýyllar. Mesele hiç. Näme alany? Muhtar berip, muht çörek berip, muht suw berip, muht elektr energiýany berip, muht kwartirany töletmäni berip, ýanky uklatdylar. Şondan soň gazanan adamlar ýok. Onan toramadyk. Türkmenistan prezidenti bizi ýanky maddi taýdan pet etmek üçin şunu bolsun, açyk bolsun, bular daşyn çykanlar, bular garyp. Hiç almedler nokta. İçinde şol pul jarlary ýanky produkt alman ýetýär, şondan beter çykmadylar diýip döwleden ýakyp goýýar. Ine biz hiç hak kazanmadyk. Ine 15 ýanwarda Türkmen halkyna test. Bu devlete gerekken, bu opozisyon güýçlerken o size gerek. Sizin vatanınız,
sizin yaşayan yeriniz, doğduk mekanınız size gerekli olsa çıkma. Gayrat edin çıkma. O da baryan olsanız, özünüzden hemme zattan korkyan olsanız, ertiden daşa çıkan şemal olsa korkup öýe gitdiýän bolsanız, akşam 2 saat ýogrunyň aşagyna gizlenip ýatýan bolsanız, käbiler krawatyň aşagyna gezberin. Mundan beter bolsun. Ine otuyla seyredine, yine beter bolup oturuyor. Şeyler aşağı gibi oturuyor. Yukarı kalan var işte. Bundan beterim. Hiç kazanacakken o zaman. Hiç alanın bulmuyor. Yine her yollar açılsa hem de karışık bu Türkmenistan'ın içinde dünya çempionatı olacak kim birinci kaçkaydı ya. O bir halkın arzusu değil mi? O bir namattan arzusu. Ay daşını oturup sen gürleyen deyip men derime bir oturup gürlek görsen. Men derime bar yerler bak görsen risk al. Ben göreyim size. Men edilenimçe edilseniz bir diktatör yıkar. Ananın yol açılma diyeceğim yok. Mümkünçülük bolup biz giyiyen içinde. Yöneticilerin harekete başlamadı. Yöne daşınaklar size pul vurdu ya. Oraya işi migrant, gul migrantlarına dönüldü. İçinde ne yapmadı? Hiç adı edecek gelmedi. Şimdi yol açılsa yine kaçkıtacak o ne aldı. Kaçarsanız durum yok. En pes, madde taraftan pes, en moral taraftan pes adamlar var. Ya da vicdanlı, arası adamlar var. Kalanları ortaçı adamlar kaçkılar. Türkmenistan'ı Berdi Muhammedova bu saçağa dola 20 bin eskitlerden oldu. Ondan sonra vatan, Türkmenistan, men Alparslan, men yine planla deyip kurgulamam. Başarsanız arttırmalar çalışın Türkmen arttırmalar. Ya bir yerde Türkmen adamı bilsene üstümüzden vuruyorlar. Yine şu yani maglumat geldi Türkmenistan'dan edil yalnızca bir yeri yazdı. Muradağa bugün her Livat'ta teyadır bulunan dünya varlar satıcılarını çağırırlar sonra ve ilgin eşik tavarlarını açtırıp 3 gün yankı sattırıp 5 milyon verecekmişler deyip siyonka edecekmişler deyip satıcılar olmalılar. Sen öz haritlerini açayan kabuto bağları işleyen kabuto yankı hem de zat gülüyanı siyonka edip bunlar gidiyorlar şunların bağları yapılıyor. Bu gögürler satıcılar diye biz şu teyadinin ömrüne 10 güne satmasak bizde giyileci yok. Sonra yat ya giyileci. Vah Doğancan onu kim seyrediyor? Şuranın yazıya biz halk prezident için mi ya prezident bizim için mi? Yazıya. Türkmenistan'ın prezidenti sizin için ne? Türkmen halkının için ne? O öz tohumunun milli lideri. Ne yapacak? O yerde Şamlı Pamlı blok yağlı bırdat etse onu yani hukuk koruyan kurumlar tutsa günü prezident diye prezident onu isteyen yerinden çıkarıyor. Prezident şuraya bandit, kezzap, bihette, medeniyet tarafından butoron adamı neşkınılmak oluyor. Lütfen. O basılmalı, türmede eğen bütün ömrünü oturmalı adam yine. Prezident sizin kaygını değil mi? Livat halkı, mesela neye çeyrek diyen? Siz ölümünüz, doğun arındaşanız ölümün adam. Siz çıktı mı? Başka Özbekistan'ın prezidenti şunu bilen olsa, hükman çıkıp aydardı. Men öz kıyınızım bilir yani. O milli lider değil. Onun adının özünüz menden oğul yani. Şunu dayanacak olup yaşayan olsanız, iyisi uğraşar, yine serdar gelir. Yat verin. Turman. Oturun. Kul olun. Karışın ne Şam'ı geliyor hedir. Velayet'in hekminin üstünde olur. Ola gamçılı eder. Kıyılarını zorlar. Erkeklerini zor. Bana bir ayda Murada Livat'ta erkek kalmadı. Şu ayarla çıkaymadan hiç kim çıkmıyor. Ben şu ayar gelin kıyıları biliyorum yani. Siz önüm çıkıp gördünüz. Siz Türkmenistan'ın geleceğini çözmeseniz erkeklerden direkt kalmıyor. Biz bir maskara bulan halk olduk. Biz şu zatları boyun almadık. Biz şu zatları boyun almasak biz ömürlü günlerdir. Erkeklerin ardından benim vardır. Hemmemiz var. Erkek olsa. Her kim hareket etmeli.
Ine men içine baran, sen niýede bolsaň şonda bol. Bunu toçkanda görür. Videolar payla. Ya da Türkmenistanyň içine. Galar Türkmenistanyň doňlarına şanly. Galar ýanyna dostlaryny. Üýüşüp barın hekimlere, yerlik hekimlere. Aydın, bizim ýagdaýymyz şeýdi. Biz gaçyp ýörjekkä, bizim şu dünýäde dogurluk, bizim hem pasportymyz bar, bizim hem haklarymyz bar. Haklarymyzy oglayan bir tez zat bar, onuň ady Berdimuhammedow. Bize kömek edin diýip. Aydın. Ine Russiýada studentler göni duma bardylar. Ya vardylar, aeroportu ýat gördüler, aç ölüp gördüler. Gördüler, enatasy bulara hiç atýan ok. Enatasy gaýtyp gyýryp ýatyr. Men adım tutma, sen bir turayma. Ölsöň öl şo ýerde. Hey, perden buna şey olmuyor. Men çağıma bir zat boldum. Görürsün men okuyup görürsün. Kanunu seyretmem. O ne beýle bolýar? Kim olur? Şuraya senin içinde bol, daşında bol. Mertçe olmalı. Başka yol yok. Biz közden almalı. Başka araç yok. Yine men öz vatandaşlarıma yine sorulacak bolýan. Yine Musa size sorulacak bolýan. Yine misal üçin Türkmen halkı 15 ýanwarda galmady. Gelmedi. Bir topory, ýa öz ýolbaşçylaryna ynanyp, öňden köhäk gelýän emheme ynanyp, öňden Allah gelýän Türkmenistanyň milli lider diýip öňe saýlan prezidenti ynanyp, ay bular YouTube'da bir 5 manat kazanacak gurulýar, erteden akşama hemme işlerini taşlap, bular boşlay diýip gelmeseler. Onda Türkmenistan'ın içinde näme bolar? Siz näme pikir edýäňiz? Türkmenistan döwleti haýy tarafa gider. Fevralda Türkmenistan'ın prezidenti edip oğlunu saýlawsa. Şondan soň näme başlanır Türkmenistan? Näme pikir edýäň? Menim pikirimçe fevralda öz oğluna goýmaz, bu öz ölenine garaşýardy. Soňky demneçeli şu takda oturýar. Hem diktatorlar şeýle 90 ýaşyna barsın, 100 ýaşyna bolsun, kesel bolsun, ýagdaýyna garamazdan şol tahtını saklajak bolýarlar. Men ölenden soň geçäýsin diýip näme şonu zapasmy wariant edýärler. Onun goldayan gatlanda goldayan adamlarım vardı. Şol tizrak bir serdar goýaly bir Gurbanguldan bir hiç derek yok diýip serdar goýjak bolup ýörler diýip meni şeýle pikir edýän. 15-nji sentýabrda adamlar çıkmasa neşeyle bular daşarky Amerika, Ýewropaň näme agentleri bulara pul tölenýär zat diýip bulara YouTube'da çıkmak gerek şonyaly hereket edýän diýip pikir edýän bolsalar olar ýalňyş. Men bir misal getireyim. Şu Amerika bilen Arabistan arasında 73-nji ýa 72-nji ýylda bir krizis döredde diplomatiki. Olar ne bir satçakdal diýdiler, olarym satym diýdiler. Şonda bir Amerikanlar şeýitdiler, bir şol Sauda Arabistanyň karoly şahyn näme parçasyny öz ýerini baryp öldürdi. Ondan soň däl diýdiler, psihbanoy diýdiler. Ýöne şu Amerikan gurnan oýuny şol. Amerika etçek diýse, Amerika şol Ýewropa bilen bile hereket edýärler. Bir hepden içinde çözýärler. Ya Russiýa da şeýle güçlü döwletler, super döwletlerden biri Russiýa, onun täsiri var. Häzirki rejim goldaýanam belli bir derejede goldaýaram. Kömek edýärler. O 2008-de ýalňyşmasam şol Ajjar bilen Ahmet uruş turuzanda sonradan Russiýadan gelip spesnazlar gelip rejimi tarap goldap hereket etdiler. Şoň üçin egerde Russiýa çyk bolsa da özüň adamlary bar, o da bir iki hepden içinde mesele çözüp bilýärler. Biz diňe şol halkyň hereketini dayanýas. Bizim gücümüz hakikat aýtmak, adalata çağırmak, kanunları dikeltmek, kanunları düşündürmek, halkımıza öz hukuklarımızı düşündürmeli. 15-nji ýanwarda çıkaýmasalar, indi görýäs, her şeýle wagtal bir rejim diňe şol repressiv metodlaryny ulanyp güýçlendirýär, ýa-da erwetleşýär. Meselem 3-4 ay bundan yollar yapık da velayet ara. Olar yaptılar.
indi şunda çıkaymasın. Öz şans vardı. Hazır bir näme diýsem şans var hereket etmäne. Onu sıptırsan rayon ara veya nezatlar yapıyorlar. Onun saat 6'dan son çıkmak bulanok deyip kanunu çıkarıyorlar. 6'dan son çıkaysan straf ederler, turmaya basarlar. Sol näme repressiv metodlarını özünün zatlarını güýçlendirýärler de bular. Parlamentçylaryny köpeldiýärler repressiv maşinanyň. Polisiýalaryň, häkimleriň bir görese tutup alıp giderlerde ya senden vizatka sorayalar plan milyon manat getirmesen öýüne goýarmaz 15 sutka basarys diýip häzir bir näme bu näme diýsen bir şereket bolýar vilayet ara köçeden aňryk geçip bolýar şäherin içinden çykyp bolýar eger de şundan sıptırsan onun bir goňuşa ötmeýän gadagan ederler geljekde. Şonuň üçin wagt sıptırmaly däl. Bir özüňiz bilýäňiz timing bardy. Belli wagtynda şu belli hereket etmesen onun edenin giç bolýar. Ya mümkinçilik bolmaýar şoňa. 15-nji ýanwarda hökman çykmaly. Biz öz konstitusiýa laýykda öz kanunlarymyzy, haklarymyzy talap etmeli. Sağ ol Musa. Men indi soru berjek bolýan. Ine Timura. Yine bir yer Sultan, не верьте, они вас обманывают ya. Şu bizim deyip geçen zatlarımız ağırlığı. Berdimuhamedov, ananın Berdimuhamedov Türkmenistan'ı üst sürüp şu noktada getirdi. Bundan metre getirer. O 45% Türkmenistan daşındaki adamlar yani zaложник bolup kaldı. O hükman döwlete gerek şu zatlar sebebi bunu daşını işlep Türkmenistan saklamada Berdimuhamedov kıyın bolýar diýip şu düşüncede yani şulara inanma, şulara sizi ağlayalar diye. Yine şu adamın diyen zatlarına siz näme diýiljek? Biz ağlayat mı? Eger biz ağlayan mı olsak, onu bulup geçen zatlar doğru değil mi? Eger olarım doğru değil olsa, onu doğrudan biz halk köşenmeyen olsa, hem zat gülýär bolýan olsa, onu bizim wagt ýitirmenler, bizim näme Türkmenistana barmaly, doğru anlaşılmaly bolmaly. Bizim baht ýaşamaly. Gece onu YouTube'da oturup, yani Facebook'ta oturup, böyle kurumlar bilen gatnaşyp, yani aktivistler bilen gurmaçylyk işler edip, wagt ýitirip, bu zatlara sağ bolsun ýok, arkamda diňe tökmetler aýdylýar. Öňünde ynamdylyk wa onu bizim durulýar. Siz näme şunu düşündirjek bolýaňyz? Şu pikirleriniz näme? Doğrudan biz yalan aýýarmy? Ya doğrudan bizim aýan zatlarymyza ynanır ýalymy? Ne fikirýäňiz? Bizde Türkmençilikde bir näme var сказание, da. Tamdırı nane tandır kızanda yapmalı. O olan o tamdırı soğutacak ol durmalı. Näme düşünme aldı men onu. Yani men o nälik adam bolmaly, şu boltuğun adı bilmän. Herki boltuğun atarı bari 7 ýaşardan 70 ýaşaryň hemmetleri. Häzir tandır kızıp doğru nane häzir yapmaly. Nane häzir yapmasan bolmuyor täzinde başga alat ýok. Başga ýurt gidip barýar. Türkmen ölüp barýar, daşarýurda özüm çağalamyz edip dur daşarýurda. Çağalamyz ejir çekip dur. Çağalamyz okullarda kop dur. Aeroportda ýatypýarlar. Öýlerini satypýarlar. Etken bu atya zadymyz näme? Men joğam şeýle ozo oýladym burada diýmezdim. Elinde ultra zatları hemme bilýär, halk bilýär. Hemme ýurt bilýär. Şoň üçin atya zadyň dogry bu haram rejimden, haram dağdan, haram tohumlardan, haram ýegenlerden hiç sat çykmaz. Eger de biz şol 10-nji çykmasak, ýene bir giýirlap bolurlar. Sağ olun. Bolya, sağ olun. Yine şurada bir yer diye Murat Özbek. Мурат Курбан, добрый вечер. Вопрос в Турции. Все граждане, большинство хотят возвращаться на родину в Туркмению. В Турции уже без толку здесь работать. Что вы посоветуете нашим гражданам? Спасибо.
Есть такая пословица у Лао Цзи, это китайский философ, он сказал: ничто не может устоять перед желанием. Если у вас желание есть на родину возвращаться, никаких проблем нет. Все эти проблемы консулы создают, они вам лапшу вешают на уши и создают эти проблемы, чтобы вы как бы ходили как эти, и более податливых им счетчик включают, забирают с них деньги и в Туркменистан отправляют. Все. Не думайте, что Туркменистан такая организованная система, страна, которая диктаторская машина работает как часы. Нет, это рухлит. То, что консулы делают, воруют деньги, МХМ не знает. То, что МХМ ворует, Бердмухамедов не знает. То, что Бердмухамедов ворует, народ не знает. Никто ни о чем не знает. Там уже друг от друга устали. И вот я сегодня разговаривал, ЖКХ, ЖЭТ и вот эти вот, Дом управления. В Дом управления уже говорят, устали, все. Все, уже все. Уже когда это все видим, нас тошнит, говорит, уже все. Нету государства. Оно нету не только возле Бердмухамедова. На всех уровнях власти нету. Власть не управляется. У всех руки, ноги, все упало. Все. И в этой точке, вот в этом моменте вы у меня спрашиваете, а что делать, чтобы поехать? Вы домой не хотите ехать. Узбеки хотели, 15 тысяч человек в аэропорт пришли, дороги открыли. Вам это не надо. Я сам встречался в Турции, когда был. Ходил, встречался. Мы с активистами ходили вот так, никого не боялись. Да, нас преследовали, нас хотели убить там и так далее. Мы ходили по улицам. Мы пошли в гости, я сам ходил в гости, попросил активистов, отведите меня к человеку посредственному. Мы приехали к нему. У него фирма, он сварщик, сварку делает. От 1000 до 1500 зарабатывает. Утром уходит 2 часа дороги туда, 2 часа обратно, 10 часов работает. Вот он приходит, в жим-зал приходит, качается, $500 свои перечислил в Туркмению, все, забыл. Он перед Родиной задачу выполнил. Он синвестировал Бердмухамедова до следующего месяца. Бердмухамедов даже ему спасибо не сказал. Он живет своей жизнью, у него отдельная комната, все. Он считает, что он все сделал для страны. Глубокая ошибка. Он страну подставил. Он отдал $500, в которых они не нуждаются. Они нуждаются в $200-300. А остальные деньги ушли на поддержание системы. Потому что на эти деньги они купили не продукты, строительные материалы, одежду, то все, день рождения сделали. Это позволяет крутить деньги в обществе. Это позволяет крутиться магазинам, людям, те дают взятки, правоохранительные органы дальше дают взятки. Эта система работает. Поэтому я говорил, остановите, отправляйте только деньги на питание. Купите смартфоны, встаньте с ними в контакт, плотный контакт. Знаете, что там происходит? Вы думаете, вот Мурат Курбанов выступает, активист ДВТ выступает, активист ДВТ работает, они все сделают. Мы просто должны победу не проспать. Живите дальше, проблем нет. Сейчас в Турции сложно будет. Убежите в Польшу, не все смогут убежать. С Польши другие убежат в Дубай, в Катар. Там вообще беззаконие. Там вас просто в рабство продадут. Вот так на улице поймают, заберут. Кто вас защитит? Туркменское консульство? Смешно. Вы владеете своей судьбой, вы ответственны хотя бы перед собой будьте. Вам надо домой. 15 тысяч человек должны выйти в аэропорт. Не 15, 1050. Поверьте, дороги откроют немедленно. Немедленно будут разводить вас в Туркменистан. Для этого не надо, чтобы политик вышел и кричал. Нет, вы едете своих детей видеть. У Бердмухамедова закрой возможность увидеть детей. Да он все сделает, ночью спать не будет. Он сделает так, чтобы увидеть своих детей. А вы чем отличаетесь? У вас что, вы обременены, как он, государственной властью или чем-нибудь? Нет, вы свободные люди. Вы просто не хотите своих детей видеть, не хотите родителей видеть, не хотите Туркменистан. Ждете, когда за вас, как всегда, коррумпированное государство сделает. Оно не сделает. Оно сделает, когда ей выгодно. Все. Сейчас вы не нужны в Туркмении. Вы нужны в Турции, чтобы вы зарабатывали и отправляли деньги, держали социальные проблемы Туркменистана. Потому что когда вас будет там, вы безработный, вам надо работу искать, вы будете жаловаться, будете глаза мозолить, вы будете проблемы создавать. Вы не нужны.
Ему нужно немного людей, чтобы, он же статистику почему обманул, говорит, 6 миллионов. Ему немного людей надо, чтобы воровать внутри все, иностранцам паспорта продавать, они вякать не будут, потому что они не владельцы земли. Он будет воровать, продавать мультимиллиардерам, мультимиллионеры будут его родственники, мультимиллиардеры и все. А тот, кто у него в прислуге работает как рабы, МХМшники, полиция, все, я считаю, настолько тупые. Даже не представляю, что они на Титанике в пропасть летят. Даже не представляю. Если бы они хоть немного были интеллектуально, значит, уровня, тогда они бы сами сделали переворот, убрали бы этого идиота, и нормально страна развивалась. В этом случае все выигрыши, они тем более. Они думают, вот сейчас они нахапают, и все будет нормально. Их не поймают, они ловкие, умные, там, они хитрые. Да хитрее вас видели. Они все сидят в Володимире. Многие умерли. Умнее вас видели. Все сидят. Система такая. Я вам одну притчу скажу. Вот Чингисхан, когда умирал, 50 человек ехали его закапать. И ехали несколько этих руководителей армии. Когда они туда приехали, выкопали яму. Чингисхана со всеми почестями похоронили. И когда, прежде чем закопать яму, они убили всех этих людей, которые копали, закапывали всех. Чтобы свидетелей не было. Закопали яму. Сверху табун лошадей гнали целые сутки, чтобы эта вот земля выровнялась. Никто не смог найти, где это было. Убили многих, оставили несколько руководителей, чтобы никто не откопал эту яму. Почему? Потому что они свидетели этого позора, когда большой руководитель умирает, и его, как обычного человека, хоронят. Точно так же свидетели позора президента, свидетели воровства президента должны исчезнуть. Почему они все в тюрьмах? Почему они умирают? Только поэтому. Это система. Поймите. Они думают, что у него сегодня есть корочка, у него есть погоны. Это ничего не значит. Любую секунду это может остановиться. Есть специальная бригада в 4 утра или в 3 утра приезжает, в трусах забирает из дома. Кто бы ты ни был. Вице-премьеров забирали. Ты какой-то полковник, какой-то генерал. Ерунда. Потому что это не страна. Это убогое, бандитское, коррупционное государство, где человеческая жизнь ничего не стоит. Надо уйти от этого. Это страшная страна. Это страна, где жить нельзя. Это страна, где гражданином которой нельзя быть. И вот мы должны эту страну переделать полностью. А чтобы переделать, у нас на пути стоит этот мерзавец, героинщик, психически больной человек. Нам надо его убрать. Законным путем. Как люди, граждане Туркменистана, мы являемся руководящим органом власти, мы встаем, мы говорим и убираем. Это все по закону. Ничего незаконного нет. Поэтому вот на этот вопрос я так отвечаю. И не ментору Петр, Петр, senin fikrinizce yine biz 15 yanvarda çağırdık. Bizim vatandaşlarımızı çıkıp vilayetlerin aralarını açmana. Eğer de biz 15 yanvarda çıkıp vilayetlerin aralarını açmada, vilayetlerin aralarındaki yollar gelecek yağdaydı. 1 yılla 2 yılla açılır mı ya açılmalı mı? Ne fikir yani? Sağ olun sözleriňizden. Edil 15 yanvarda aýgytlaýjy näme bolupdy orada? Aýgytlaýjy moment bolupdy. Eger şu çaka çenini açmadyk bolsa, soňam açmaýa ýollary. Bundan soň. Senin fikrinizce edil derrüw açmaly, ýöne adamlara yani kömek diye açmaz, özüne haçanına amatlı olsa açar, bolmalı açmaz deyip yani. Awa açan ýagdaýynda da ýalbartyryp, ine öňkeçler ýaly daşary ýurtlardan ýalbartyryp, video çekip ýa aýagyna ýykylandan soň onam ediline haýyş etdiler diýip, ondan soň açar. Açaýynda da. Doğru. Timur, sen ne ait fikir yani şu meselede? Eğer de 15 yanvarda biz çıkmada, mesela yolları açmada,
yollar til gelecekte açılar mı ya bunların metal yani güçlendirilir mi? Häzir şol bizim çıkışlamada Karabağ rejim возможно ödem görüp oturandır. Bu bizim çıkışlamada qarap köp dağıtır ütkäp to ödem analiz edip gördüğümüz. Onun için yerde kellesi kellesi tayak degen näme adam o şizofrenik narkoman belli değil onun inametçi. Sen de ol öz hadrat inametçi bilmem de şu için burada tip aytmanı mesela hiç inamet edecekler hadar burada tip edecekler. Bolaram bolmadam seyinde niye diye kartını söyleyek adam inametçi bilen o. Son hadar çok öz öz şolan hadar beni eşmeşim oyunca onu tohum tizliğin içinde ben bir azakada ağdalık var diye geçtim. Şulan için dedim o Türkmenistan'a haber geldi. Onun için sonunda yandaki şu açacağın sütüden yandaki tizek ayrıp o tizek koysak diyen arama diyor. İlek şammışımırım ama adamlar var diyor. O şey öz aralığında şu demeni bölmek var arada öz arasında şu demeni. Prezident Kriston bölmek var arada. Onun için mine burada haber geldi olamasa öz yaşanan nemesinde şu katakombasında öz kahvaltılar diyor ihtiyaç örde bir nemedim böyle doğanlardan kardeşlerim şöyle getiren diyor. Zaprettik koyuyor diyor. Ya korkuyor da o korkup on günü kadar olan korsan bizim halkımızdan bir yana korktu sayede o akşam yatıp bilmese gündüz doğru yürep bilmese aber şobur buraya çıkan vaktinde haftadan bir takillem yine bir tayak kurur deyip ol böyle zordan gösteriyor. Gördüğünüz mü nereye kopturuyor? O bir şey kurup nereye hareketlerini atlarına. O şimdi hiç kim ondan yok. Onun için bu adam var ha, eğer şu değil şu 10 yaşında çıksa bir çıkıp bir halk çıksa ütkar o. Yani şu anda bunun ne edecek, ne olacağı belli değil. Ne edecek olan belli değil. Bunun prensip belli değil. İttirin zatları, tohları. Hatam bir neme. O şu ayçana kurur. Petro hayt geçti o şu neme. Daşta yukarıda bir neme olsa köprek bir neme. O kalmalı olsa YouTube'da çıkış et başlar köprek. YouTube'da aydılsa o bir şeyde azıcık yanlansa o sonunda zat etmeyen mümkün. Açmağın mümkün o. Yine halk çıksa %100% açarını. Açar %100% açar o. Oğlum. Sağ olun. Yine seyredim, hürmetli vatandaşlar. Eğer de bir onun yaşayan var da içinde tursa vilayetler olur. Liva, Mara taraf, Mari, Liva taraf, Balkan, Aşgabat taraf, Ahıl, hem Balkan'a taraf, hem Mara taraf yürüse. Daşoğuz vilayeti, Aşgabat taraf yürüse, yankı, Ahıl'a taraf. Hem yerde, hem yerde kalıp başlasa, köpem gerek gel, 500 bin adam, Türkiye'de adamlar aeroporda çıktı. Hem yerde ot yanar. Bir Muhammed'in yürüyen tuttuklar ya. Gönay densin. Orgunlar öğüleri, pagonlarını yırtıp kaç başlarlar. Polis halkın arkasına geçer, öňüme geliyor. Emheme pagonlar yitirip arşivler gidilip kaçıp başlar. Anladın mı? Bollu. Sizin Polşa gitmek aladağınız yok. Sizin Katar'a gidip bul olmak aladağınız yok. Türkiye kaydıp gelecek o zaman birinci Türkmenistan'a girin. Bizim ulen bayramçılığı belli şu yerde. Reformun gidişine seyredin. Mümkünsiz ordunu şöyle tapartamaz. Aylıklar kalıp başlar. Valuta giyeceğin konvertasyası olur. Mümkünçlikler görak başlar. Demokrasiya deyip bize ılan estek. Demokrasiya devletleri bize kömek eder. Bize kömek ederek öz bağlanmalı. Öz mümkünçliklerini yerine yedik. Biz yöne effektivne ulanmalı. Devlet kurulup yerden közden at başlar. Özümüz ulanmasınız. Baran yerinizde, Türkiye'de, Polşa'da, Ukrayna'da elinize sarlar. Türkmen olsan, merdekeniniz elinize sarlar. Bu olur size. Her Ukrayna'nın baran yerine.
Ýadynızda näme 2014'te Ukraynalary gören bütün dünya boldy. Bütün dünya gözünden mert adamlar boldy Ukrayna. Yine biz şuraya etsek teknik tarapdan bir ýöne koýadym. Etmek tarapdan. Şunu eden ýagdaýymyzda bu çüren sistema yıkıldı. Yıkılan sistemany yıkılamaz. Birlik birliğinde ananamız o. Ol pulal ya, ol YouTube'da pul için çıkış ediyor. Bu yokla inanma, bu gelmiyor. Niye bunu ne diyemezsin? Gözümüz yok mu? Düğün adamları öldü deyip biz geçtik. Bir güne ölen adamlar, ay yok bu ölmedi, ara içmediler ekinde. Hep Arak'ta da, şuraya köçede yatıp, ara içip ölüp gidiyor. Sebebi ne alaç? Başka niye de derdin aysın? Kim bir vatandaş varıp şonu derdin dilek görünmem yok. Yine öğüdün alıp, öğüdü çıkıp, öğüdü ölür gidiyor. Ya orsiyette öğüdünü yaşa olan asıl ölür ya. Keyfine mi? O yaşamalı olur. Maşgal edenip bir topar Türkmenistan'na çağı doğurup çağlarını kaldırıp Türkmenistan'ın üstünleri alınır mı? Keyfine ölür. Ya keyfine ölür ya deyip fikir edemem. Ya bu zatlar oyun deyip fikir edemem. Ya hemme daha ine şur eder bir случайно победан yatıp kalmayın o şular utonuna bir baralı bizim kaptanıdır. Hareket olunla kimden buyurun yani. Öğrenir sevdim. Kim sizi öňe çağırıyor? Kim öňe gidenlere ýerine tökme atýar? Kim ýanky soňky ýyllarda entek bir gedegen halka aldyp çykyş etýär. Halk näçe başga tarapy gidip bilse, bir topar zat çağlar tapıp oýnap halky. Gözüňiz var. Biz aýdyp gelýär, gözüňiz var. Atlaryny aýtjakka bilýändiňiz. Ýöne biz onu bilen işimiz yok. Ondan tolkun yok. Biz halka ýöneler. Devleti için kalmam. Halk vatan için kalmam. Öz doğumlarına sonra. Şurun mülkü otel içinde taşındı. Ay men ne gulyal men $500 yaşadım gulyal. Geçirirdim gulyalanır. Problemi yok. Evet apinsit tutup bir işlep duran yerde bir tutsa yanında adam yok. Ölüp kalır. Yine de şu Türkmenler üyüşüp sen cahil oğlum yağda adamlar sen öğlenen tatminler doğumlarına sonra. Yolu yaptım. Şu yani ýagdaý gaty kıyın. Şoňa aklyny diýeten o kıyınlygyna ay hemen akıllaşa ine Türkmenistan prezidenti çözer. Bu ukypsy adam kıyınçylyk ýagdaý näme çözsün? Öz ýagdaýyny çözmeli. Şoň üçin dayanýan adamyz yalan, pikir edýän adamyz yalan, ýaşaşynyň yalan. Inni bir açyk özüňize berin. Açık bir vurluk görün, çıkıp görün, hareket edip görün, bir aksı geçirin özünüz. Yöne kul bolup işlep, maip bolup oturuyorsun. Men gatygen gördüm. Vraçlar onun ölýän diýip ýanky aýtdylar şunu aktivistler kömek edýär diýip sağ ol diýip. Hani video yapacak bolsaň ine yap, ýüzlenjek bolsaň doganan şunu. Ay yok, nime çeka. Bizim aktivistler kömek etdik diýse, ay Hudaý saklasın. Telefonları öçüp nime edip ölüp galy aşgabada da nime Türkmenistanda diýerler bilen. Buyurun ölüp galy. Ölüm önünde de öýüňizi anlap dursaň. Ol Türkmenistan prezidentinden gorkan bolsa, gorkmaýar Allahdan gorkun. Allah öňünde. Allah beýikdir. Onun beten beýik zat ýokdur. Şoň üçin Türkmenistan prezidenti bir kez zatdan gorkan bolsa, sizem erkin bolmaly. Sizi gorkup etdiler. Bunun toçkanlıdan başka tarafa erkinliğe göre. Onun için yürümeli, vurulmalı, saklanmalı, gidişmeli, o yol şeyde. Başka yol yok. Oturun yerinde zat yok. Adaletlik yok. Adaletliği tam da dışarı dolap, saçar, yatak bir nokta. Öğün tamları var. Öğün dışında. Yani şunun için yine şu notada bir otoriyat, şu yani manide bir gepleşim otoriyat. Men şu gepleşe gatnaşan oğlunun himmetine köp taňyrykatyn bildirýär. Bizim vatandaşlarymyz da öz watanyny alady diýen patriotlara, öz halky üçin jany berjek patriotlara, öz dogun garnaşy çağlar üçin jany berjek adamlara sag bolsun ýa. Namasyny bitirmän.
Biz Türkmen halkı, biz büyük halklar. Şunku ağır buna salınan 3 tane keza Niyazov, Jadan Hramov ve Berdimuhamedov 4. keza. Dine şolar. Halkın münasy yok. Yönü halk indi gözünü açtı. İndi biz öňe gitmeli. Bolun indi yatmyly. Şoň üçin dinimi hormatly vatandaşlar. Sağ olun hemmeňize. Indi gepleşikleri çeldi. Bolya sağ olun vatandaşlar. Bizi dinleýän üçin sağ olun. Bolya vatandaşlar Sağ olun. dikkatli görüşdüm. Sağ olun. Sağ olun vatandaş.